Bismillahirrahmanirrahim. عاشقان دائم لقای دوست می‌دارند دوست، در غم و راحت رضای دوست می‌دارند دوست. وعده دیدار چون در جنت آمد لاجرم، عاشقان cennet برای دوست می‌دارند دوست. Mehbubumuz, Halıkımız, Malikimiz, hakiki dostumuz olun, iyemiz bolun. Allah Tebareke ve Teala'nın yağşı adlarının gurrunu Müslüman doğulları. Emme dördülüncü adı. El-Melik Celle Celaluhu. Huday Teala'nın dördülüncü adı. Ya Allahu, Ya Rahmanu, Ya Rahimu, Ya Melik. El-Melikul Kuddusi Kur'an'ın içinde iki yerde geliyor. Sure-i Haşr'ın 23. ayetinde, Sure-i Cum'an 1. ayetinde. El-Melikul Hak deyip de iki yerde geliyor. Sure-i Taha'nın 114. ayetinde, Sure-i Mu'minun'un 116. ayetinde. Melik-in Nas deyip de Sure-i Nas'ın 2. ayetinde geliyor. Melik deydiği padişah deydiği. Huday Teala hakikat padişah Huday Teala'nın özü. Huday Teala zatının sıfatına hiç bir mahluka hiç daha ihtiyacı yok da. Ama belki adamlar padişah da olsun yine de Huday Teala muhtaç da. Huday Teala kudretine hayete yeten. Hem zadın iyisi. Ellezî lehu mulkus semâvâti vel ard. Ol Huday ki yer göğün iyilik şonku diye baytiyada. Belki adamlara padişah diniye mecazen berde diniye yoksa bizim ilmizdeki zatın hemmesi Huday Teala'nın bizim ilmizde amanet da Müslüman doğullar. Ay bir koyun vakıf veren adamın birinden soraptırlar koyunun kiminki deyiptirler. Lillahi fiyye deyiptir. Odan cevap veriptir. Huday Teala'nın ki men elimde bir neçe gün amanet deyiptir. Biz sen aklın, bedenin, malın, mülkün, zinanı olan şoğun, öyün, maşinin, tamamı darayın, hemme zadın sen elinde amanet Huday Teala'nın Müslüman doğullar. Huday Teala'nın istifade et diyen yerine istifade. Maliki hakiki padişah-ı mutlak özü da. Beyleki padişahlığı yalıqtı değil. Beyleki padişahlığın yanına baracak olunda evunçaga bu kadar tanış tapıp, partiyi tapıp, bu kadar ha vaktin yanına barıp bilirsin, barıp bilsen. Barıp bilenden sonra öz ihtiyacın şolardan bitecek de belli de. Emme maliki mutlak bolun, padişah hakiki bolun Huday Teala, sen uykuda yatikan sen yanına geliyor, ne mi diye. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytiye, her gece dan evun yanına Huday Teala, şi belki göğüne, yerin göğüne tecelli eder, gecen 3'ten biri geçenine, aydar men padişahadırın, enel melik. Her kim menin bana dua etse, duasını kabul edecek. Her kim menden dilese, dileğini verecek. Her kim menden günahımı geç eyban Hudaya deyse, günahını geçecek. Şey deyip, tadan atiyense, seni insan habi gıflette yatayım, emme padişah neyme deyipti o? Padişah-ı mutlak Huday Teala, gel bendem deyipti o da. Emme beyleki padişahın yanına varıp ağlayıp, yalvarının bile sana zat vermeye yarağım. Emme biz neyme ders almalı? Huday Teala'nın Melik diyen adını necre zindegimize getirmeli? İmam Muhammed Gazali, El-Maqsadul Esna fi şerhi esmâillâhil husnâ diyen kitabına aitiye, adam eğer kaharını kontrol edip bilse, nefsinin önüne geçip bilse, şehvetini kontrol edip bilse, şu bedenini, gözünü, kulağını, el ayağını, öz diyenini ettirip bilse, bedenin sen bir memleket de, sen bedenin padişahı olacaksın. Dünyada bedenin padişahı olsan, kıyamette de sen padişah olup yaşayacaksın diye. Bedenin iyi olup, göz, kulak, el, ayak, öz ihtiyarını, öz diyenini ettirip bilsen sen padişah. Huday Teala'nın Melik diyen adını öz zendegiğine getirdin. Huday Tebarek ve Teala hadis-i kudusisinde ne diyeyim? Enallahu la ilahe illa ene. Mennirin hiçbir mabudu yok, men bir özüm. Ene malikul muluk, melikul muluk. Padişahın iyisi men, padişahın padişahı men. Eğer size insanlar öz bedeninize padişah olup bilseniz, ol mecazi üstünüzdeki padişahın yüreklerini size kaşıyın, yumuşak ederin, size rahmdar ederin. Emme siz öz padişahınıza, öz memleketinize padişah edip bilmeseniz, göz diyenini etmese, kulak diyenini etmese, her gaysi öz diyeni bilen olsa, onun üstünüzdeki padişahın kahar gazap bilen üstünüze musallat eder nimet diye.
Biz padişahlyň aleyhine doga edip bermen, Hudaýa falan padişahın hökümetini ýyk diýip, özüňiz meni ýatlaň, tezerru edin, özüňizi dogurlaň, padişahlar men elimde diýdi Hudaý Taala. Bir arifleň biriniň ýanyna padişahlyň biri diýipdir, näme dileň bolsa berjeksiň diýipdir. Men padişah diýipdir. Bu kadar maly mulkum me, näme islesen bir awliýalaň arifleň birine, sen biçäremi diýipdir. Men iki däne diýipdir, esirim ma, kulum ma diýipdir, hitmetkarym ma, şu iki esirim sana başdak bolup, sana arwap bolup, sana padişahlyk edip gelip men senden dilemelim diýipdir. Näme zat diýipdir, sen kulun bolup men padişahym bolýan diýipdir, ýa padişah. Dünýä herisi bolmak diýipdir. İkilenci hayvatyň ýerine düşmek diýipdir. Men ikisini kul etdim şulaň diýipdir. Eýe boldum diýipdir. Dünýä herisi bolama, hayvat men ýerime düşýär. Emme herislik sana başdak edip du. Hayvat sana padişahlyk edip du. Gelip men senden zat dileýinmi diýipdir. Näder awadan aýdypdyr. Şonu ýaly awliýalaň biriniň ýanyna bir maňa bir tapşyryk et diýipdir da. Kun meliken fid dunya we meliken fil ahireh. Dünýäde de padişah bolýar ýaşa, ahiretde de padişah bolýar ýaşa diýipdir. Näzire diýipdirler. Onu sen diýipdir, dünýäden tamamı şehvetin kes, dünyadan tamam bolma, dünyadan hevasyň ýerine bolma, hem dünýäde padişah bolmaýasan, hem ahirette diýipdir da. Sufyan ibn Uyeyne diýen awliýa bir wagt Beytullah'ın daşyndan tawaf edip bäkem diýe bir adam gördüm. Hewere ýüzü gözü nurani, zahru tezerru bilen Beytullah'ın daşyndan aýlanyp bäk. Şula bir Hudaý Taalaň söýün bendesi bolmaly. Kadim adamlar şeýdi da Hudaý Taalaň bir ýagşy bendesini görse ýapşy ýerle şoňa. Şundan bir wasiýet, bir nasihat, bir tapşyrygy alaýynyp ýanyna barýa. Maňa bir tapşyryk etdi. Inneme ýaýan adam. Tawafyny aýlanyp berýär. Ýene bir aýlananny öwünden aýlanýar. Maňa bir gowkef aýt dünýämde ahiretimde bir peýdalanaýyn diýip aýtdy. Inneme ýa. 7 tawafyny aýlanyp da Beytullah'ın daşynda hatim diýip bir nim daýra bardyr. Şoňa baryp oturýan adam we awliýada barýa Hudaý üçin maňa bir tapşyryk etdi. Onu olay diye. Bizim eyyamiz perverdigarımız aýtdy. Enel melikul lezî la yazul. Men ol padişahy ke hiç mahal tökünmeye, ayrılmaya. Ey adamla gelin, men diýenmi edin, size ayrılmayan padişah edip koyun. Fani bolmayan, tökünmeyen padişah edip koyun diýip aýtdy. Hudaý Taala aýtdy, men ol padişahy ke her zady boldurjak bolumda kun feyekun diýen, bolýan, gelin men diýenmi edin. Sizde bir padişah ederin, her zady isleseňiz, bolýysaňyz bolar diýip aýtdy. Soňra birdenle gözünden gaýyp boldy diýdi. Hazreti Hızır aleyhisselam ýaly, şol ýalyk bir awliýalaň Hudaý Taalaň dostlarynyň birimişdik. Yani näme diýdigi? Eger sen padişahy hakyky bolan Hudaý Taalaň diýenini edip şoňa ýabyşsaň, sen hakykate wasyl bolýan. Sen hakyky padişah bolýan. Emma dünýäň üzündäki padişahlar aýrylýar. Harun-ur Reşid, olokun padişahlyň biri. Çyndan bir ýaşy adammışdyk özde. Hatta bu kadar malum mulki, bu kadar kudreti kenmiştik, kasırının defetine çıkıp bulutlar gözlep, ey bulutlu, halan yerinize yağsanız yağan, emme maliyatınız gelip şu kasıra girmeli olur diye. Emme dünyadan ötmeli olur. Leşkerinin hemmesini üyüşürdü. Şunu leşkerinin arasında durup, kol götürüp, ey Hudaý ki, ey padişahı hakyky ki, mulka ayrılmaya, mulka ayrılıp baryan Harun-ur Reşid'e rahmet deyip de dua etmeyene durdu. Yani näkilen hemmesi ağlaştı diye. Yani bizim zindegimize getirmeliyimiz bir ahattan Müslüman doğullar şu Hudaý Taalaň padişahı hakyky diýenini etsek biz de hakykate ýetýäsek. Emma hawasyndan bir däne aýtsam, her kim ya melik diýen Hudaý Taalaň adyny namazdan erti namazdan soňra näçe gezek okuysa, Hudaý Taala şonu beýleki mahlukatdan beýniyaz eder. Hiç kime ihtiyacı bolmar diýip aýtdy. Hudaý Tebarek we Taala ýagşy atlarynyň hormatyna hemmelerimizin günahını geçtin. Hemmemiz bu dünyada avray, ahirinde iman, ahirette beheşte cavidan nesip etsin. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر و کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.